Salam vatandaşlar, salam gelin kızlar, hoş geldiniz gepleşiğimize. Bizim şu günkü temamız, başlayacak temamız bir havalı bir temadı. Türkmenistan'ın içinde hazır bu mollalar, hacı hocalar köpelip başladı. O palçılar diyeniz. Yine şu hakkında gepleşiğimiz olacak. Şurada kim söz alacak bu şulara söz verin. Gülyen de biraz kızıklı yani temamız. Hem kızıklı hem trajikomik diyorlar ya şunyalı bir neme. Türkmenistan içinde bulup duran zatlar hazır. Ee, Şurada kim söz alacak bu söz verin. Birinci ben başlayın. Buyurun. Qadrli vatandaşlar, birinçilerine salam emmenizi. Hoş gördük bugünkü gepleşikde. Bu gelin yılın içinde var ya, aytjak goýjak zatlar doğurup duranlar ýöne hemmesini aýdylan oklarda. Indi men şuýda bir aytjak zadym bar. Hayran galaýmaly adamyny, adamzady näçe jahil tutup jahil saklap bilseň, şonça da İslam adyny ananyp bolýan eken. Näme diýseň ananyp oturan bolýan eken. Şo derejeye ýetirip bolýan eken. Ine baştan aýaga men kan bir molla müftülere algap ýa bir ananyp gören adam däl. Onuň birine saňa bir-birine saňa plan doga edipdir. Öýüň çünkünden garajyň bir ýerinden ýa maliýatyň bir ýerinden doga tapylypdyr zat diýip ödary gurrun edilýär oýun. Şo näçe metr öýüňden daşlykda gömülen zat saňa nädip şoň täsir etip bilýär. Men şoňa hiç ömrümde yaş wagtymam soňam hiç inanyp bilemokdum. Şol 15 metr aňyrda zat sen ýastyň aşagyny da däl saňa täsir etýär. Şo bir ýerlere ýazylan bir üç burç kagazyň ýüzüne ýazylyp bolamşy matalara dolanyp gapdalanyp kömürmi duzmy oňry bäri nämen toýnagy diýä, nämäniň eşegiň diýä, toýnagy diýä, eşegiň tüýünden ýa garym atmejdirip bir matajyga dolap şo doga edilipdir, şunu tapypdyrlar diýip şi burun edýärler-de. Eşegiň toýnagy saňa näme täsir etsin? Ýa-şi bir kagazyň ýüzüne ýazylan bir kisan söz näme täsir etsin? Aýna plan tersokanmyşyn, aý plan. Vatandaşlar hiç ömrümde şoňa men ananyp gören adamlar, ananyp bir 5 sekundam ananyp gören adam däl. Ýa bir molla giden adamam däl. Şolaryň şu wagt men Türkmenistanda ýaşaýan menem jahillerim, menem şol Türkmenistana çykyp gaýdan adam. Menem 100% bolmasam 50% jahillerim ýa 80% jahillerim. Emma meni hiç kim anlaryp bilmedi şoňa. Men ananaýyn hiç hili anam döremedim. Daşy gipnozlar elýärdi. Şo döwürlerde näçinji ýyllar bolan gipnozlar gelýärdi. Gipnoz diýip aýdýardylar. Ne Kasperovski ýene diýip o döwürlerde kim tanıyan bolsa bilýär bolsa telewizor ýa-da çumak diýip bir çykýardy. Bady da şoňallar şarlatan diýärdi. Men oňa şarlatan diýärdim. Ine şolar ýaly adamlar telewizordan oturan ýerine adamlar gipnoz edip neme diýärdiler. Men 5 manatym gazan ýa-da dogrusyny aýtmaly da dogrudy. 5 manatym gazan ýa-da halkym ekranyň öňüne geçirip büňür bağlap oturan haýsy. Gülüp oturan haýsy, bökelap beren haýsy. Men aýdýardym, näme bolýar? Näme bökelap? Ay içim bir hiletdi, ay näme etdi, kellem aýlandy, gözüm garaňkylady diýip bara. Şo öz-özlerini anlaýarlar-da, indi şoňa ananasy gelýär. Başgalar anany otursa, beýleki birem akça bir varona bolasy gelenokda, ak varona, olam şoňa ala gara bolasy gelýär-de. Şoň üçin şolaň hataryna goşulýar-da, ay meni şeýitdi diýip aýdýardy. Men şu zatlar ýöne umumy başımdan geçirenem aýdaýyn diýdim-de, hiç haçan men molla müftü diýen adam gören adam däl, gapsynyň baran adamam däl. Ne palçy, ne mollasy, ne müftüsi, ne de TV. Küçücük kamam çağıl kamam şu ejemde hiç akitmeýärdi. Molla ýa müftü hiç inanmaýardy. Şu ejemden var. Hemen sizden ama Türkmenistan'da bir 90% adam inanıyor şuna. Azı erkeklerim inanıp başlayan. Nem için desen TikTok'ta biz berde görez de erkek adamlar girip pal baktır otları. O bak oturanam ayal Türkmen girip erkekler pal baktır oturan. Şunun şahiden bir 90% inanıyor buna. Bunun inanmaklarının sebebi ne mi? İnanmaklarının sebebi adamlar özleri bilmeýän zadyny şol bolla köpek kandyr diýip şondan bir zat bilesi gelip barýar.
Şol bir zat täzelik üstüne açar diýip barýar. Şo meniň derdime derman bolar diýip barýar. Bir yol açyp berer diýip barýar. Bunun aşağında bir problemi vardır, bunu bilmek isteyenler. Hawo. Bir şo problemasynyň näme dediğini islap barýar. Bir suwsan adam bolýar, bir zat suwsan. Şo teşne hukmy nöwriýär, teşne diýilýär da. Teşne hukmy nöwriýär, şonun bar bir suwundan gansam suwsa bir doýsamdym diýen ýalyk bir manyda barýarlar da, şolardan bir informasiýa almak üçin barýarlar. Şol derdime derman bolar diýip barýarlar. Aslynda olar ýaldat ýok. Sen bir sany molla haýsy beriň derdine derman bolsun. Diňe Allah pulny alýar. Derdinin dermanını hakkını sorap aktarıp näme etmelerden gidip palçılara inanýarlar, palçılara, mollalara. Şu aslında hakkını sorasalar hiç bunun ýaly näme gerek yok da şarlatanlara inanmak. Ne şu atky bir näme bolandat bir näme diýilýär, oňa ýördümli bolandatlaryň biri daşyruda gitmek. Yani okuw diýip çykmak. İň bolmany işe kul bolmany işlemäge diýip çykmak, daşyruda çykmak bir ýördümli zat bolup durda. Şoň üçin mollalara gatnaýanlar bar, ýa-da tebiplere gatnaýanlar bar. Ýolum açylarmyka, geçip bilermikam. Sen tebip ýa-da molla ýa falçy sen nerden bilsin, sen bu tamojynda oturan adam sen göýbermejekmi? Pul köprak bersen göýberer. Ana sana molla gerek del, palçy mı? Palçylara pulun gidirip berenden. Berşoň o pulunu geçedim gelse ana şoň ýaly näme diýerler? 5 manat pulunu alýarlar. Onaň näme diýsen Allah oturmaly. Ay sen bir gerek geçmedin, mümkinini gerek geçersin ya 3-nji sapardan geçersin diýip adamyň beýnisini ýok goýberýärler. Beliňden 5 manat pulun alyp. Ana şoň ýaly. Şurada bilbil elini kaldırıp bilbilem söz verelim. Salam vatandaşlar, salam gaýdylar. Men şu temada ýanky Ola Çarewna aýtýar-da, şu el ýaljak näme bir dowa edilepdir ýa bir hat ýazylypdyr, şo nädip täsir etsin diýdi. Şu barada aýtjak bolýan, ol aslynda täsir eden ok, ýöne nähil täsir etdi. Şoňa adam inansa, bizim mozgumuz unikalna zat, bizde mozg bar, beynimiz. Şo zat bir zada inansa, şonu bolýar. Şu gowzada inansaň, gowzat bolýar, erwesada inansaň, erwesat bolýar. O näme tebigatyň kanuny ýanky nähil aýdyn zakon pertejeniýa çekijilik güýji bar. Bizden adamlaryň her birinden energiýalar çykýar. Men birazajyk duhowny nämede nähili bu ýanky palçylyk, mollaçylyk tarapdan näle, ilmi tarapdan seretlemde birazcık öwrenýän da etýän şo boýunça aýdyp berjek bolýan. Bir saňa aýtdy, saňa dowa edipdir, sen keselleýän ýa saňa gözlegipdir bir zat diýýän, alyp adam şoňa görüp inansa, şol adamyň hakykan bir hili ysgyny açyp näme edip sebänem üçin şoňa inanny, oň energetik влияниясы buňa güýçli diýýär-de. Inanýarda kellesini samawynyşyn etýär, hemme zat beýniden gelýär. Adamlar varam şoňa mysal üçin aýdaly, şu parça molla da inanan noktanym birazajyk hereket etsen internetiň açdyryp bolýanyna inansadylar. Bıçaka internet dolardy. Birazajyk hereket etsen täze Türkmenistan gurup boljagyna inansadylar, bıçaka gurardyk. Gowzada inanyp şo boýunça şu parça algaýşlar ýalyk. Şolar mysal üçin internet näme üçin işlänokdy, pakimlige oňa muňa alga berseler, nire pul төлýän bolsalar, näme üçin gowy işlänokdy. Şo bolardy. Ýöne adamlar näme üçin parça ýanky molla zat inanýarlar. Ýanky aýdanma bu täsir edişi olara näme üçin inanýanyň sebäbi men şunu görýän. Türkmenistanyň telewizionyasy 24 saat 7 gün ýalan sözler ötýärdi. Polisiýada işlänok. Doktorlaram köpüsü tupay bağışlan hemmetlerler ýöne köpüsü tupay içinde. Polisiýada bir zadyň ýitip barsaň tap bereýin niýe näme ýok pulun köprak bersäň birazjyk seretýärler. Hemmesi pul näme pudok bar bolsa Türkmenistanyň içinde hemmesi pul berip girlen hemmesi
tupizm gullatçada şu tayda. Ondan adamlar polisiyadan işi bitmese bir daha yitse ya bir daha bolsa alga palça var bilecek gol yaşanı. O palçalar hem şarlatan. Olan hem şarlatanlığını bular bilen ok ya molla misal için molla ya şunyal mollalar var da halkın içinde. Çay içecek mi ya neme su içecek mi ollam dip soruyorum şunlar pata ya toya da dedim ayet okutma toyun burunundan çağırılıyor da aydılan edim. Bulamayt yamşın çay değilse çayın içine kanyak koyup getiriyorlar diye su değilse de hayatın içine vodka koyup bertiyorlar diye de arak koyup bertip veriyorlar. İnne şon şeylediğini bilen toy etyen ya yas tutyan adam ne için şunyal mollan çağırıyor. Demek go adam go molla galan derler o tayda go molla den nakik molla bir neme ayet okap elgarlar oturun. Olar şu tayda içip donup baytyanne biz tarafta şol yorgundu men başka yerlerini bilemok. Yani ne marda şol ba hakikat hakkı inansagam. Ondan adamlar bilimsizlikten şu datlan bolyan varam. Ine muallimler mektepte nämetken öňler biz kiçikak nähilem bolsa okudulýady nähilem bolsa bir garan nämetýädik da ýöne häzir nähile muallimler pulny töleýär sapagyna baranok. Siz boş dik goýberýär-de. Şo kim okutjak diýse direktor zawjy halanok diýär. Ne şonýal ýerler bar. Ondan şol mektepden çykan çağalar ya nemeler nähil bolmaly. Ondan hem soň üniversitede girýärler, üniversitede de çara düşünjesizlik, gowzada ananok biziň halkymyz ine şu degradasiýaň netijesinde gowzada ananokdan erwetladan anja. Erwetlat diýän bizim häzir günün şu mollo ýa-ni palçy ýa ýene barda. O palçylara köpese psikolog ýalak bolup gidipdirler. Ay sen plan pasmadan sen geçýän o sen öňürtü ne şu ýola daşary ýurda çykanlaryna gitýärler-de. Sen galmaly, sen ýollaşyň geçýär, onsoň sen gitýäňde bulamyk bile geç plany ýalan çyken, ýa-ni birden pulundan berk gaýtýarlar. Şoň Bil şurdayn az şu hemme zada aydyp sanap geçtin ya, şuların fark etdim hemme zincirlama bilen gelýär. En sonda gelip şu palçılara gelip näme diýip palçılara, mollalara. Hemmesi şu adamlar bilimsizligi, ýa-ni polisiýaň işleme, ýa-ni medisinaň ýoklugy, o çagas bolanok diýseden ömür bolmady ýalak bir zatlar berip al şunu işden gowolýa dipdir-de biri bir tebip berk goýupdyr. O da baryp içdir nämedigine bilen ok ajy diýe iç boşuna aýyrpdyrlar. Bolýam şu. Ömrüne çağas bolmady ýaly goltur täkelmäkel bir sowuklamas ýene bir zat wadyr da bolan näler onu o doktor öýden. Hem medisinanyň hem okuň ýoklugundan soňra medisinanyň işlemeýänliginiň sebebi näşe? En sonda palçyga gelip palçy mollaga gelýärler-de şu. Adam näçe neme bilme pesol pişat görmän öwrenmän bir hayvandan tapawdy bolan o ken adamyň hiç zat bilesiň gelmese näme diýsen bor diýip görseň onsoň soňra waka haywana jahila mankurt öwrülük ýa-da bir şo haywandan tede ütköşük diýilýär. Bize kim bolsa şu erwet zat bolsa nanýalar ýöne gowy zat bolsa nananoklar. Şo parça molla bar ýa-ni öňünde oçurda durlar-da setir bolup oçurtlar ulyny şoňa şey oçurda durýarlar. O näme kanuny zatmy? O mollalar kanuny işläp oturmy ýa bolmasa ýanky palçylar kanuny işläp oturmy? Şol adamlar ýeke biri misal üçin şu siýasatlara durlasaň why oňa goşulmaly bir kanunmuşun nämemişin hep özlerçe akıl berjek bolýarlar. Siziň beýdip oçurda durup şarlatanlara nähil bolmaly, siziň çağalaňyz sizden näme terbiýe almaly şeýdip barýan enetalar. Sağ olun şunu aýdanym köpräk murladım ötdi. Sağ ol sen de. Şu Fatma abla elini kaldırıp duran. Fatma abla buyurun. Salam vatandaşlar, salam kızlar.
Şurada bir katı govu delap geçti. Şu insanın içinde hatta muallimler, doktorlarımızdan şu zatlara inanyanı yadak iken. Ben şurada bir sana misal getirecek bir vaka bulan bir tanışımın nämesi de bir çağası hasta. Gata nähili hasta diysem demikse hasta. Şunda bulan vakanı şurada görün etcek. Gen gördüm yöne. Yani hakikaten bizim bilimli muallimlarımız, doktorlarımızdan şu zatlara inanyanlar gatiken Türkmenistan'ın içinde sebebi ina şunu ben yakında eşittim de şu çağda as nime oluyor ağrıya da düşen son barnısı da yapıp reanimasada da yaptığı çağı. Bu çağının enesi de şarjörde işletilen atasam yok. Indi bu çağı hastanadan çıkar, bilirler de bu çağı ağır yani hastalığını muallimi yankı garayan dayızası bilen gepleşiye maslahat veriyor. Ben diye bu çağın dedi hem şey kesel benim gönlüme gelir şuna bir al gidip bir yani o kadyalar var ya anırda. Yani diyeler olarak tebip diğerlerini şu tebibi al gidip bir okatsanız çağını şu mojut nime de ruhunu zat ettiğe deyip bu maslahat ettiğe yankı dayızasına. Indi bular al gittiğe yankı çağı al gidense yankı tebip neme diye çağa dedi vasfası keseli var diye bir kapar kalaça bir kapar gepatiyamını okatmalı diye tamam okatyalar o kadar boldular o kadar bolmuş indi her ay ya her 2 aydan değildi şu çağa var pekman okatılmalımış. Yine şurada ben Türkmenistan içindeki doktorlarımız, yankı muallimlarımız, bilimli olsa da onların bilimi hiç zat derdi fikir etken sebebi o çağda nahili hasta bulup bilir o tebibe yani çağın psikologiyasını bilen adam örde psikologlar hemen o problemini çözer de fikir eder. Ama inansak da bizde Türkmenistan'da 10 yıl psikologlar yok. Yani benim fikrim verdi çağa psikologiyasında onun kellesinde dinye enesi özünün doğalları yani önkü maşgalası ya göz önüne geliyor yani çağa 10 yaşındaki çağa özüm göz önüne getirin özünüzem çağa olup görendiriniz çağa her bir zadı yanına duygusu yaman katı nime oluyordu o çağlarda duygusal oluyor her bir zadı bilye çağa o samami çağa olan son iskrinli oluyor da evli boy sorağı yüreğine gelen sorağı cevap sorak bilir adip bilir deyip bilir o çağa dinle ineni isteyer özünün maşgalasını isteyer böyle yine şu çağa psikologlar gerekli fikir eden bir de onun maşgalası gerek yine o şu çağının nimesi de fikir eden liçenyası yine neme diyelim gıynan şu zatlar da köp bu yeke bunyalı vakalar yeke değil yamanan köp ama köpse aydıp bilmeye aytmayalar yönet eşitleyen aydılar dertleş yani biz berde Türkçe'de işlep birerler var yine bir sana gelin şunyalı bir gün ağlap gürün etti de çağası bilen gepleşen çağası neme diyen ne diyen senin bana hiç sadın gerek değil diyemiş de üç çağası var iki çağı öğünde bir çağası bullukta yani iki çağası ağlayamış da yine bana hiç sadın gerek değil dinle sen gel yanıma bizim yanımızda bul gatınam bilen makaron bilen otursan bizlere bol şu dinle sen gerek bize gel yine deyip yani eneye yalvaryamış ene verdi olan işler bilen yolumuzdan yapığa gidip bilen yok problema İnanırsak da kızlar şunyalı, bizde Türkmenistan'da şunyalı zatlar boyar sebebi yollar yapıp koydular. Adamlara nemşetsin. Doktor, düzlük medisina yok. Muallimlerimizin yağdayı böyle. Hiç kim yankı çağlar hakta, ne hakta hiç kim fikir eden yok. Adamların hal yağdayı hakta. Sonra nemşet yerler, özleri o hükümetin özleri şu palçılara, yine kim o? Ele suhe diyenlere, demek teviplere özleri yine veriyor da yol veriyorlar. Edin nemşetseniz edin zat yamanında. Ama şu zatlar katı yani zat olarak günah zat. İslam dininde aydılanda palça barmağam, pal baktırmağam, onyalı zat
etmeyen günahtır bu. O doğru İslam dinlem azrak şurada men bilýän aýdaýynda azrak bilýän de maňa men azrak kızıklanýan özüme. Yine şu İslam dininde ne diye doğru İslam dininde var. Adam hasta olanda özünün duaları var. Onu okamalı. Onu lüboy adam okabilen adam. Sonra kesel adamın ne için ağır oturan dine doktor bilyere. Şu zatlar şu Kur'an kitapta yazılan. Şu dövrlerem doktorlar buluptu. Şu bilen doktorlar bulandır şu zatlar yazılandır şu kitapta. Birinci şu dualar okamalı, ikinci hem şu doktora hükmen varmalı. Hasta adam o hastalığını tedavi etmeli deyip şu yerde yazılanları var. Yani de onun sürelerinin numarları, zatlar var, o süreler var, adlar var. Onu ben bilemiyorum. Ben şunu kızıklandım. Şu zat var eken. Onyalı tevip, mevip, onyalı zadı yok. Özünün okamalı duası var. O duanı hem lüboy adam özü okabilye. Onu özünde olmalı onu. Bu adam özünde olmalı. Prosto okayan bu oldu. Başka zat gerek derlerdi. Şunu zatlar mene zıkılanyan yöne bizlerde Türkmenistan'da gıynanyan böyle bizim mollalarımız safsimam neredeyse gatı şişirip ondan beri olup gittirler. Hadaki vakta Hasan beteri olarlarda prosto şu zat Türkmenistan'ın içine Allah'ın deyip gözüne gelip ya da biz iki vakit oldu da daşarayı da çıktan son bir hele yani o daştan sırada otursa adamlarımız zaten hemen içinde yaşayan yalanır da tebip alan yine monyalı zulümler var, tebipler var, mollalar var, molla somaklar, yalan gepler aytyalar ama bu mollalar adyan zatları hemmesi onların dekaranda günah zatlar olar cevap vermeli boladı. Dünyada her kim hesapsız dünya yok diyorlar. Her kim hesabını vermeli bol. Yani de fikir et. Yani de fikrime demek yöne şu zat yazılan oluyor. Sebep olar yazılan zatları adamlara doğru düşündürmeyeler. Düzgünle düşündürmeyeler. Yalan aytyalar özünün vehbedi için. Yani benden zattan şuradan ibaret. Şurada azı şu bilbile elini kaldırıp da şu söz vermezden önce bir zat bellep geçin. Şurada yani ayttınız Fatma abla yollar yapık da hazırında şu yollar yapıklığını aydan vaktiniz yollar açıldı ya diyecekler. Ama yollar açılan bile ne faydası var? Giden bilen iş yok. Berde işlep kazanan pulundan zor yetse bir 6 ayına yeter. Ondan sonra yine şu problemler varsa zaten gidenler aydıp duran ucu. Yine oçura başladık. Nanın oçuru, onun oçura girip başladık da. Şunu bellep geçin dedim. Bilbil sana söz verelim. Doğru aytyan yollar açılıb olanlar neme olmalı? Hep de 4 reis ya 6 reis olmalılar. Her günü 4-6 reis olmalılar bir günü. Yo açılan bile neme peydası iş olmasanırdı. Awa, şonna yollar doğru açıldı diye aytıp bolýada. Ondan mişem yok baranda odatlar doğru. Indi men başka aytjak bolýanda adyma. Şu Mekke'ye gidip gelýärler-de, aşgaatda men gözüm bilen gördüm. Şu taýda biraz ýaşadym. Şu bir ayal haja gidip gelýär. Joralar zatlar bilen zor gidip gelip dur bir her 2 aydan, 1,5 aydan şunýal gidip gelýär. Ondan tesvi o bu yankır hile nemeler getirip duhulat getirýär, spirtsiz duhular barym. Şolary öýüne satýar. Ondan bu aýalam komşulary, tanşylşylar gelip öýüne alýar da şonu. On bir aýtýam şuna, men şunu ýaman alasym gelýär ýona pulum ýok da az ýeten plança beräýdi diýip soraýar. Yok bolanok, bizim arzan alamız yok, bizim aňyrda näme diýip menne şu nevsinin eşegde Biznese çevirdiler. Biznes için gidip gelýär, oňa da başga goňşularynyň içinde dem, ene şoň nähilligini bilýär adamlar. O ak ýürekden birde ýaratan emeden adam däl. Şo biznes için gitýär. Dilem gatry hapa, ol aýalyň özüm haç diýär, men gidip gelýär, ne gidip gelýär şonýaly. Ak ýalykdan ýa ageşikde gedýär. Ana o tarapda. Ondan buna yankı başka goňşulary çağatladı yaramasa. Hajaja şunu okap beräýdi diýip barıp şoňa çağasyny ertýärler.
Bu nähil düşünmeli bunu. Ola sowdasy üçin gidip gelýär var käbän oran adam diýär şunu o kap beräy diýär o taýda vatandaşlara bir zat aýtjak bolýanna. Käbä gitýän wadyr ýöne näçe ýerde gidip gelse okma sowda üçin başga hakyky ziyaretdi gidip gelse de şol adamyň içiniň niýeti düzelmese, niýetiň pikirin kelläň içi arassa, ýüregiň içi arassalanmasa, ol adamdan näme gudraty garaşýarlar. O arassalananda da ol adam öz günälerinden, öz bir nemesinden, öz içki dünýäsyny, ruhuny arassalak gelýär. O biriniň derdine derman bolaýyny gidip gelen okda. Bunyaly bir hil düşünjesi nemelikler ama adamlaryň içinde. Ondan ýanky mollalar o çurda durulyp şolara baryp gatnap. Näme üçin şoňa nananoklar, şolara o çurda duruşlar ýaly. Şu täze Türkmenistan ýa şolar ýaly o çurda durup ýanky baram internet üçin çabalansalar şu açylýar da birden daha öwrenýärler, hunar öwrenýärler. Köp nemelen yaramasan da desseň internetde de köp maslahatlar var adam hakik doktorlar sertifikasyony görkezip oturýarlar. Şonu etden oklarda tersine başka tarafa nemetýärler. Soň şu prezidentiň aýallawanlar var diýe ýadyňda düşýän bolsa bir ýyl mundan öňütden ekranlarda eşitdim menem. Şolar diýe am derýär diýe dowa etdirýärmişin diýe şu türkmenler burnuny gallarmasyn dımpy çykpaýmasyn bir gürläýmesin neme daýmasyn diýip şolar elbet dowa etýär şoň üçin türkmenler bar dowa edilen ýaly gürläp bilen şoň üçin gorkýar diýip aýtýar. On näçin owurruň ýaýratýarlar ýanky şu 5-nji koloniýa diýerler on ýörüte ýaýratýarlar näme üçin täze şoňa da ananya adam bir hili gorkup how wasylsa, ýam ýene de psihik kemmedat kelleden gaýtýar da kellesi çüreýär şo adam şon ýaldatlar ananyp. Bilim de bize şamı deryan suwuna içmek misin de? Bu raýatlygyň netijesi näşe bolup duran zatlar hemmesi. Häzir biz şolar aýtsak da, konstitusiýany öwreniň öz hak hukuklaryny da öwreniň şonu gowy ýaşaýasysy. Ýok onu basýarlar diýip olar tersine düşünýär şonu. Ýok onu türmäge giderler, basarlar, siýasata garşy diýerler. Ýene bir zat. Ýöne şu bir dowa edipdir bir zat diýse alwasyp molladan palçadan TV we ýene bir ýere şey düşýärler. O palçalar psikolog ýok da Türkmenistanyň içinde. Haýsy palça barsaň şey diýerler. Sen yaman gowy adam ekeniň, ýöne sen bir töwerüňde bir semederak neme bir heleywa gödän plan hili. Olam lugoy türkmen ýaly gara gözli bir semederak aýal bolýar da, olar psikologiýan bilýär. Ana şo heleýiň sana gözi gaterwede eken niýetem gowy däl ekenýär, olam bir halamaýanrak tanşy bolsa ana şo bileýt da diýär. O bilen o diýen aýdy otur sana psikologiýa boýunça aýdy otur okman türkmen bolsaň sen bilerak gara gözli, gara saçly tanşyň bolýar. Şoňa onsoň ananýarlar özüni bunu şahit edip özleriniň kellesiniň içinden özüne dert tapynýarlar da. Bolmajak zat özleri bollurýarlar. Neme bilmiş ime alyşky haja gidip gelýär diýäniň şemşatmy ady? Adyn ýadyma düşen ok neme olya çaryna. Ýöne birgeden joralar da adam mady gaterwet aýyr şaýyr edişip bir jorasa gazal satýardy. Beýle 3-4 jorasa medel şonkyal tabar getirýär, tesbih, kitap, ýene bir zat. Boy uzyn moýlydym şol. Yo bir orta boýlarak aýal, tegelek gözlerak bir hili. Ýadyma düşen ok şu anowda ýaşaýardy. Yo men diýenim başga şu 2000-nji ýyllarda şu anowda aşgabadyň bärden anowdan barangda aşgabadyň bärdinde şu başlan ýerrägini ýaşaýatdy. Nemen diagnostikaň beýleýdirni. Anyň şu biraz wagt adal başlatdy üstüne şu ýalyg atyp durşuna eşikleýip o nemerak öýlere bayrak öýlere de çağırlyp zaýdyp goýun ýüklap goýberýärler maşynyň ýygyna.
Garaz doğalarım açya şungalı adamlar üyüşürüp birdatlar okuya gepini itkası birdatlar suuz epeleyen garaz birdatlar aydiyad onu bunu parlament ya dediler Gurhanam okuya dediler gep itkası son bunu KGB yatırdı son kaydıp bara hiç kim barmadı on kaptından hiç kim çağırmadan hiç yerim gitmedi öyle KGB korkutup dururken kovuydu adamlar. Nime öyle çağırına KGB ulan paylaşan neler pulunu hasnesine hasne Ben şunu merak. açacaktım ama. Ne şu mollalara oçurda duruyalar şolar neme uçaska boylar hakimler datlara bermel summası varmış ayda palçılanan şon berip arkayın onun o çorong o çor bilen den olong o çurda var ama cayın ne o çur çoro duryan o çurt yani. Doğru. Kızlar indi şöyle hazır şu hazır Türkmenistan'dan vrema bolup duran zatlarını aytıp geçtikler şu mollası dedi, falçısı dedi, tebibi. Hazır yine yana bilen bellep geçti Terze Türkmenistan'da. Terze Türkmenistan'da sizin şu hazır ki şu bolup duran zatlara düşünceniz ne hilip olacak? Ne edip bunlara yoklap oluyor? Ya olacak mı bunların yeri Terze Türkmenistan'da? Bunların cezası ne hilip olacak? Şu hakta biraz bilginiz var olsa düşünceniz, bilgi değil de düşünceniz. Terze Türkmenistan'ın fundament kurulup başladığında nasip olsa ne hilip olacak bunların yeri? Her kim öde edenine göre cezasını çeker. Buna gidecek yerler yok. Sebebi bir giden adamını hem cahil koydular, hem sağlığına ziyan getirdiler. Yanlış tibipçilik edip yanlış dövülüp bir eli zadı mesela bir dövülüp varsa şu tibip şunu o becerip bilmeceği görüp duruyor. Şunu ödüçe bilyen kişi olup elini çekelep, eli çıkıptır deyip sonunun yankı dövük sunk şeyle olup duruyor da son. Şeyle olup duran sunk çekip yerine sokuyan nivem son şeyle olup ösüyor son sunk. Şu ne diyan yetiriyor son ödürçü o her kimin eden işine göre cevabını verir. Kanunun çeker. Gidecek yerler Ama öyle yok. çarına sünnetçiler var aslında. Barunyalı tebiplerim var. Benim bildiklerim var sünnetçidiler. Sünnetleri doğrulap nemeden ama bunlar başka. Bu tebipler başka ama bir de falçılar var, mollalar var. Yalandan. Hemmeden içine alayan men şolong hemmeden ya halçı olsun yalan sözler beş madalyan olsun TV olsun mollası olsun adamların zayılap hem ağın zayılyalar hem Dua edenler var. onların cahilleşme için şoların mankurtlaşma için koşuyorlar hükümetin üstesine de bular koşandığını koşuyor. Alımı bilimi bir yana süyüşürüp şular alımlı bilimli bolmasın men diyenim bile olsun deyip öňüne de Gurhan açıp koyya on bir listene bir harpına mukabilmeyen oturan mollalar var neme doğrusunu aytsam şonu okka diýsen okka bilmeýär şolar ýöne adamlaryny alap göz boýagçylyk edip adamlaryny jahillige itirýärler koşýarlar men pikirimçe bulan günäsi ullyk düşünýär şoň üçin jezasyny çekerler şondan ähli cebir gören adamlarım şolağın spisek edilse şoları cerimetini şoları tölettirmeli. Yani moğlalar töler eden ettilikler için, yetiren diyanlar için moralni uşer tölerler. Ben öz fikrimi aytsam, bunların yerine psikologlar köpeltirmeli. Maşkala psikolog var mesela yine ayrılıp ayrılan vakti maşkala psikologlar var Berdine Türkiye'de biliyoruz. Çağalar için psikologlar var. Kesel bolalar için, yine rak kesel bolalar mesela şu rak kesel için psikologlar var. Siz biliyorsunuz mu öyle çağırıyor? Var. Şu zat psikolog köpeltirmeli. Benim fikrim şu. Fatma abla size söz verelim. Doğru. Belirlerde öyle çağırıyor. Türkçesinden şu psikologlar hakta. Psikolog bizde düğünden yok. Türkmen başında örünen beri bizde psikolog diyen işletmeye vermeyeler şu psikologları
işleden yoklar, şoları ayırdılar. Kolunu ayırdılar. Yok onyalı, hünermen psikologlarımız bizde yok. Şunun için şu təzə Türkmenistan'ın kurulandı hükmen şu psikologlar olmalı. Köprak şu az gören çağları, maşkalar var, yaşlar var, yeliler var. Hatta oğlanlarımız var, şunun yalda psikolojik keser olan oğlanlarımız var. İnansak da. Şunun için psikologlar köpeltenlerde fikir eden. Sonra şu ceza hakkıdaydılar. O benim fikrim şunu yalı, şu mollalara, şunu yalı, teveplere ağır cezasını vermeli. Sebebi olar, şular öyle çağırın, yani belirli işte koşuya, koşandığından olakanını koşuya sebebi şular, şu gatlak tutup duran şu zatları. Yukarıdaki oturaları şu gatlaklar tutmasa, şular başarı bilmeye hiç zadı. Şimdi qaranda da şu mollalar, tevepler şuları tutuyor. Şuları arkasında tutan yalı tutup duran da şuları. Emmesine. Onların sözü bilen adamların karan psikolojik kellesini, beynine yuyarlar. Tevip diyerler, molla diyerler, yine nane diyerler, İslam dini diyerler, Kur'an diyerler deyip adamların kellesini, bolunu yuyarlar. Yankı Kur'an'daki zat yazılan, doğru düzgün yazılan duaları hem tersine öğretip adamların kellesini, beynisini yuyarlar da başka zada inanan yal etkiyeler. Özüne mağalan diye danırdı. O mollalar. Dini sümürüyeler. Türklerde şunu yal dedi, dini sümürmekti. Dini sümürmek şunu yal etkiyeler. Ama hakikaten okuyan adam onu, Kur'an'ı okuyan adam şu ütkeye, özün ütkeye, içinden şu duhovunu özün ütkep başlar. Başka ona zatlar yazılan. Onu ben düşündürüp bilem yok. Onu okuyan adam, her bir okuyan adam özüne gerek zadını alya, goğu zat alyan, oradan ervet zat alan yok, hiç kaçanan. Sebebi orada dinle boğuluk yazılan. Hem ahlak taraftan, akıl taraftan, hem zat taraftan dinle kul için, biz kul da yani Allah'ın kulu diyelerden, İslam dininde. Allah şu özünün kulu için dinle ona zatlar yazılan, dinle oka diye, bilim al diye. Erkek hattın onu yazan yok. Erkeğem ayalam dine bilimli olmalı, okumalı, öğrenmeli. Yine onların ne demesi şu Kur'an kitapta. Ama bunlar nemşede de adamların kellesini yuyalar da olan yukarıdaki oturan adamların arkasını tutup birerler. Şunun içine olarak da ağır cezasını vermeli. Ne eden bulsam cevap vermeli. Halkın önünde. Amenin açıktan şulardan var kızlar. Sağ ol. Bilbil senin aytmak isteyen var bolsa sonra gepleşelim, ne deriz, kapatarız. Menge maçak olan dadım biraz yankı şu psikologlar köpeltmeli diyes ol hukman edilmeli yani yankı eğer tevip meselesine teviplerim içine edil hemmesi şarlatanlık alıp olan oktayna men bir misal getirecek olan yanlışmayan olsam bavarap tarafta olmalı bir adam vraç ol özünün yankı klinikasının şu aşağı olup gördü bilem ok açmadım adam yadıma düşen ok ön biliyordum. Yani bilen adamlar şu efirden görüp tanıyanlar kendiler galadanya bilen açlık bilen adamların keselini beceriyor. Ben gördüm önüne bolup geçen men bir tanışlamın biri ervet yara tuttu da gat ervet içi daşay. Enna organizmin içine yara olup onu ölüye bulunarak daşam ennamın daşanam rak tutup şonya rak diyene şu yara tutup içem çiğişip opkuluğa bunu hiç adam edip bolanok ekidin diptir doktorlar. Ondan sonra şol adamın öyünü ertiyalar bolun. Şol neçe günnap aç taklayadı. Dine suçten golya. Baram dine psikolojik gururun geçiriyor. Şoňa baryan adamlar var ne. Ayna yalmışmayan olsam şo döwürler 6 milyon 5 milyon barya şo dine su veriyor. Günün dowamında neçe suçesin gelte suçyam. Ýöne nemek diye aç taklaya şolary da dine psikolojik gururun geçiriyor. Daga kitya arasda hova düzlüge kitya şol adamlarla dine psikolojik gururun geçirip özlerine söýür ýaly ýaşaýşa umyt dorar ýalap şunyal gurrunlar edip o zaman şo dine su berýärdi.
bilemek ne men güýçi otak baram o erwet ajrenýa bolýan adamlar amma semizlikden ýüregiň daşyraty nemet ýağ tutup erwet gaterwe semräp injikler götermek şol adamlara çen şo iman çydamak şol ýaly adamdan gatkyna on şolar bir hili neme psihologiýaň üstü bilen hemem şo arasda suwçyryp bejerýär bejerlen adam men bir şonu görüpdim ondan ýene-de bir kiçirak çağa bardy olam gaterwet keselläp ýanky ayagynyň üstünde durubilen okda ýarylyp eller ayaklar şo elnamjan ýarlan şo çağan şolam goý bir neme suwdan çykan ýala hiç kaçan şol ýaly kesellemedik ýala edip goýberdi. Bu ýanky tebipçilik etýänler ýanky sertifisirowany neme var da başga ýurtlarda da bar lekar diýerler ötýän türkde da şo okuny öz uğruna go bilen okmay şol urdan ýanky komissiýa edipmi şeyde olan käwirlerini alıp kalsa bolar sebe medisinan etmedik bilmedik nemesin şol adam şeyde bir aýyň içinde bejerip goýberýär da on köpdür bilýän adamlar gaty köp onu. Ine men aýtjak bolýanym palçy meselesine gelsek täze Türkmenistana palçy diýen zat bolmaly dälip düşünýän bolsa da şonu bilinse gizliň zat edilse de bilinen ýagdaýynda ayırmalı cerimesi olmalı şo. Olam ulu derecede cerime gaýdyp şol iş etmedi ýaly. Mollalaram okuny okan, mollaçylygyň okuwara ýörüdi. Okuny okap o derecelerini alıp hemmekşe molla diýip görmeli. Arabistana edip ya Türkde mollaçylygyň okuwlar bar ony okap hemme zat bilýän mollalar galsa bolar galanlaryny olaňa jerimesini ulu meçherde edip şo wagtyň täze Türkmenistanyň kanunlaryna nähil karar alınsa şo boýunça hereket edilmeli bolar. Ýöne bunýaly nähil aýdan gaty degradasiýa düşürilen bu wagtky boluş düýünden bolmaýar. Täze Türkmenistany ütgemeli. Bilbilýän şurada sanatoriýany bellep geçdiň, dogrymy? Sanatoriýa bar şuňal Türkmenistanda. Yok sanatoriýada. Çeşmemi şuňal bir menen bir ýerlerde öňüme çykdy YouTube'dan mı TikTok'dan ýadymda ýok da şuňal bir doktor barmış dep sanatoriýa bar dep. Yok ol baram sanatoriýa däl ýöne şol özüniň klinikasyny aşak bolup berdi. 2006-7-nji ýyllarda wan şowaltam ýanky neme täzelenede Gurbanul Berdimuhammedow geçdi. Şondan soň şoňa zapret goýupdylar. Olam şoňa wadaşda şoňa etmelläl etdiler. Açmalläl etdiler. Ýöne şol aşak bolup dokumentat düzedip öz öýüne bir uly nemeň howlyň içine ul jaý salyp şo taýda aýda bir 10 adamy 20 adamy adam şo braşlan bizden şonu hiç zat edibilem zok diýen adamlaryny köp şonýal bejerýär şol adam. Nemem diýen nemem beherden näme? Ýok beherden näl ole çarymna bawarap. Arçman turakmya. Ýok arçman ingangarsa arçmandan angarsa Balkana gidip urayan neme bawarap tarapy. Ha Göktepe turaklar bolýardy. Göktepe yetmäken. Göktepe yetmäken. Men birini bilýän şo ýerde neme öýünü şolar ýaly bejerýär diýip bilýärdim. Öýünü baklaşkalı mineme suw satýardy. Suwam bardy. Ýöne şolardan wraç diýdiler. Işini taşlap öýüne seredýär diýdiler-de. Men pikir edýän dol ýadmyşynyň nirek düşüp beherden bile Göktepeň aralygyny kadýan. Şo döwreklarda bolmaly. Neme şol adam öý. Ýöne bu näme üçin adamlar galdyrmaly ýa-da doğru eger şolaryň medisina obrazowaniýasy bilimi bar bolsa olar eýam adamyň bütün nemesini bilýärler, organizmi. Näme üçin açlyk ýanky açlyk sakladyp
näme diýýär? Очищение. Bağırsaklap galadanya bilen ýa bejerýär. Sebäbi köp keseller iýmekden ýa nä dogry iýmitlenmekden gelýär. Köp keseller nä dogry iýmitlenseň ýa-ni iýmekden femremekligem şol nä dogry iýmitden gelip çykýar da. Şoň üçin o taýny men goşulýan dogry medisina obrazowaniýasy bar adam bolsa oňa da goşulýan sebäp ol haýszadyň ziýanyny haýszadyň peýda getirjekdi nime diýär. Ýöne bunuň ağaçsaklap şol otlar bilen çöpler bilen ýa-ni suw bilen aç ýagdaýda ýa daglara da gidip meditasiýalay bir psixologiski proses bilen bejerýän bolsa diýmek bu adam öz başyna edenne arkayn edip bilýär şo işi. Yo öz işleyen idaratını ol işleri edip bilmeýär. Sen protokola laýyk bolmaly, eger sen medisina obrazowaniýaly bir wraç bolsaň, sen gelýän pasientleriň diagnozyna görä medisina liçeniýetini bermeli. Ýa-ni dermanlaryň önemeň üstü bilen liçeniýet bejermeli. Öýünde bolsa ýa-ni işleri edip bilýär. Ýöne sertifikaty bar bolsa, lisenziýasy bar bolsa, başytyny oňalyk medisina obrazowaniýasy bar adamlary hawa ol faktlar bar bolsa, şo bejeren adamlary diagnozy bilen nähili halla onu deňeşdirip bolýar. Onuň dogry onu oňalatlary men gollaýan oňalatlaryň bolar. Ýöne zakon, kanun esasyna bolsa has onu men gollaýan. Ýa-ni her türlü ýollar bilen diýeta bile bejerýänler we açlyk bile, suw bile bejerýän we odin ot bile bejerýän we ýa-ni meditasiýa, yoga, bu zatlara men goşulýan. Öyle çarevne ol adamlaram yekece tabletka ya yekece ot çöp içdip beren ok. Diňe şo suw, onsoň meditasiýa ýa-ni näme psixologiski gurrun. Ondan sonra adamlar var da men garnaşlamyň içinde de gidenler var. Erwet keselläp demasmasy bolup halis nemetmän bolyn. Şolar aýdyp berýär. 3 günden soň diýär şu meýdany var adamyň uly tarati diýilýär da şol saçyň garasy ýaly tüm gara bolýar diýär. 3 gün adam hiç diýmez suçýar adyňa. Soňa wakada diýär. Ýa-ni renki ütkap şo bir ak bolup gitýär diýär da gaýtjak wagtlaň. Ýöne soň ol gaýtmakan birazjyk öwreşdirýän ip başlandy da ondan soň haçan ip başlamaly diýär ana 10 günden soň diňe planda diýsen bolýar, ondan soň 15 günden soň ýene bir zat porsiýasyna goşýar. Soň şeýdip bir aýyň içinde adajykdan öwreşdirýär. Srazu bir zat iýmek bolanok onam düşünürýär öze uja adam şekilli biçerýärler. Näme bir aýyň içinde de ýetirýär. Ýöne şo 10-15 gün aç taklap iýmer zatam şo täkelçe bir gaty näme zatlar näme diýär. Ýa-şo 10-15 gün hiç nämetmän diňe suçurýar şol adam. Suçurýar bir meditasiýa ýa-ni duhowny nämeler hemem psixologiýa. O ýöne öde wraç. Şol adamyň ruhsat berilen okda özüniň klinikasyny nämet köp keselleri, durlu keseller men hayran galýan. Demasmaniri, opholniri, ol yara, başga nämeler, nähil ostrokandroz, halis ýöräbilmän ýark bolup, şonýal bolup giden adamlar hiç zat ýok ýalyk bolup çykyp gitýärler da, erwet ajrany bolup giden adamlar nämedim. Köp keseller başı ýa-ni iýmekden başlaýar. O taýda Gülşen şunlar arasyna käwatça wraç ýok gurlaş oturýanlar da 5 milyon mu alyp diňe suwar oturýar diýip Gülşenler diýär. Şördäne kara şu häzir Türkmenistanyň halky da köpüsi bir 80% travmiranly, psihiski travmiranly. Şonuň üçin sadece su bilen, sadece bir geple nämesi bilen oňatlaşyp gidenler bar. Şu значит travmiranly adamlar, psihologa ihtiýaçy bar bizden halkymyzyň. Soňa mine sanatorny ýerlerimiz köp bizeriň. Mesela Arçibel diýeniz, bir wagtlar bir sanatoriýa bardy Aşgabatda. Yapıldı o.
Neme. Pöwride. Pöwrizde oňat yerlerimiz bar Türkmenistanda. Şulary açmaly. Täze Türkmenistanda täzelden täzelep restaurasiýa edip şu sanatoriýalary täzelden ayağa kaldırmaly dep düşünýän. Soňra psikologlar köpeltirmeli. Goşýan menem şu zatlara ýanky açlyk bilen bejermek diýen zat oňa men 100% goşulýan sebäbi ýa-da maýdyp geçdim belan körügi ýanky istenik keseliň bir başlangyjy iýmekden bolýar. Ýalňyş iýmitlense, näde dogry iýmitlense ýa iýmeller zatlar iýip şeýdip adam öz organizmi özü zaýalýar-da. Onam biziň doktorlarymyz, wraçlarymyz şular ýaly agitasiýa geçirip duran nokta bir balnoy keseller gelse, şonuň nämeden şo keseliň döräni neçe niýsadna çen düşünýän oklar. Nämeden de nädip bolýar, ýanky ýollar goýmalar, näme şeýden de şu liçenýan alsaň şeýle bolýar, bu liçenýan alsaň beýle bolýar diýip islenik ýollaryny düşünürmer. Ne rak kesellerine de şoň ýaly. Ne şu operasiýa edilýän ýoly bar, soňundan biletmeli, kimyoterapiýa almaly ýa radioterapiýa almaly diýip düşünürmeli. Emma bizde biziň ýagdaýymyzda Türkmenistanda şonu düşünýän wraçlar ýok. Ona men taýdan açasan aýdyp biljek hiç bir wraç ýanky bir köpçülik ýerine barıp agitasiýa geçiren ýeri ýokda. Ne şu hapasuy işleňizde şeýle dat bolýar. Ne dişleňizde ýuwmasaňyz ne beýle bolýar diýip hiç bir ýagdaýda biziň watandaşlarymyzda, biziň türkmen ilimizde hiç kim hiç düşündirmeýärdi. Men şu ýerde ýaşan döwrümde de hiç kim hiç düşündirmeýärdi. Daja telewizorda da hiç bir medisina programmalary ýokdy. Bir geçirýärler bolgusyz programmalar, öne çay başyny diýär, ýa-ni diýär, saat dinle diýerler adamy. Dene saat ýa boş gurrun bilen garnyň doýany. Ne şular ýaly gerekli temadan gurrun gepleşikler geçirmeli. Türkmenistan telewizionyasynda. Ene goý bir hepde de 2 gitsin şu peredaça gepleşik. Saglyk barady. Öyle çağrıya täze Türkmenistan'da geçirýäs bunlar nesip bolsa. Yokman geçirmeli. Man gerek bu Öyle çağrına. Şu Türkmenler tramvero detýän esasy doktorlar baram biziň edip bilýän adamymyz ýok diýip urna gowy bilen oklardanym bar plan ýere git, baraşka wada git, ýa plan biz edip bilýän adamymyz ýok. Ondan ol adamlar gater we zat mı kadip öňem has adam hasam gorkýawan gorkoňda da şu damarlaň gatlaň dartylyp nerwe damarlaň neme edip ölýär kam öýdip pikretýär da adam. Ondan olaram hiç de edilýän o parçadan bu parçadan o parçalaram men saňa güýjüm ýeten o gater we ulut dowa edipdir diýip on birden plana bar diýip olaram dynjyrlama bir ýerine uradyp bulan neti adam bejermek däl. Ya problemasyn parçadan şeýle doktoram şeýle hemme neme sistema şol hyly işleýärdi. Diňe pul almak. Ine dogry gelýän çağany ýalňyş gelýärdi pulny alyp kesara wetýärler-de. Ine şo wraçlan köpsini aýrypdyrlar. Ene mährinden bir ýyllar bolly 2010, 12, 13 dogry bar. Şu näçe adam şu ene mährinde dogran bolsa Mar welaýatyna hemmesini ters edýänler çağasy. Hemmesini kesýänler de pulny köp almak üçin juwawrýarlar onu. Şonýal. Adam maýyp etmek bolýar da sen ýaş başyndan çağda dogurýan ýanky döwür bolsa 20 ýaşdan 40 ýaş aralyk bolsa şolar pul üçin atasyny satýarlar da diýmän nesem şonýal döwür şu wagt ýa-ni täze Türkmenistanda bu zatlaň soňuna gatyly neme ýagly nokat diýilýär da jerne toçka goýmaly bir nesip bolsa vatandaşlarymyza da bir ekonom variantyny uratjak neme ýanky mollaryň tebip şu adamlar özüni söýmeli özüni günne bir Türkmenler hasam şu meditasiýa etmeli öwrenmeli meditasiýaň nämedigini günne ýerden turanda şu gözüň açanyňa göreniňe şükür etýäňde gözüm açyly gördüm ýörap bilýän elim sag aýagym sag men şu tebigatda ýüzlenip şonýaly oýanan wagtym giýjäň ýar oýansaňam şonýaly bir
meditasiya edip gelýän sen ruhun belent bolýar. Men bir yerde ýalňyşyp bilip ýa bilmän ýalňyşan bolsam, şoň men geçer selenle diýip bilýän ýa meni gowy ýollardan ýöret, men dogry adam boljak, men nähil ýollardan ýöredenem bolsam, şo men peýdama boldy diýen, men özüm şu gowy zatlara bunu şad etsem, men ruhumam şon ýal belent bolup gedýän soň o şarlatan parlatana ananyp özüňi vay maňa bir dowa edipdir diýip bir sowuklap kesellap üsküräýsem, molla algan da soň şu duhovny ýagdaýlarym gaty hiç ýok, nol. Haçan kim bilemok siz etýän bolmak. Mikrofonunuzu kapatın biriniz. Ses gelip durun. Fatma abla siz. Haçan insan gedek bir güne seredip lezzet alıp şu günün bağlığına şükür edip aya seredip şondan bir nähili şu zatlar bolupdur ýa howamyz wa demalyas bay gowzat şu howada bolmadyk bolsa biz deme alyp bilmezdik bir tebigaty sağ bolsun aýdyp nähili senden gowy energetika çykmaly adamdan. Doğru ýollar ýörejek bolmaly, ýalan sözlemejek bolmaly. Şu zatlara bir adajygam bolsam tal urasalar şu jahillik galýa. Şükür edip ýani erwesatlara şükür etmek derlenim. Bazatlara adam ay bizim geljegimiz ýok. Türkmenistan şunýaly nelegalne gedip ýör. Mysal üçin özüň nähil bunu şeň ýetjek bolsaň, özüňe kesel tapyp bolýar. Vay hiç dat bolmaz. Vay şu durşuna dursa biz nähil workakdy. Şu gaýgy gam alada adam kesel etýär. Şoň ýerine çödüm tapjak bolsaň, diýmek biz düzeltmeli, şu düzelmedim düzeltmeli. Bir döwlüp ýatan zat alyp sürjek bolmarsyň, şonu düzeltip sürjek bolarsyň ýa bolmajak bolsa täzesini aljak bolarsyň. Täze Türkmenistanda şokyl düzeltjek bolmaly biz. Öleçerine gepleşin başında aytıp geçtiğinizde içimizde olup duran bu zatların izi kurtarmaya dep doğrudan molla falçılardan başladık, medisinada kurtardık. Hemmesi zincirlama olup gelip duran da izleyicine. Bolya şurada endi gepleşip kurtaralı. Uzatsak uzadı oturarmalı bu izi kurtarmaya bu nemenin. Geplerin. Sizler köp sağ olun. Kızlar sizden sağ olun geleniz için. Vatandaşlar sağ olun. Vatandaşlar. İndiki gepleşikte görüşünce hoş sağ olun.